Gürjistanda Eduard Shevardnadze'nin 86 ýaşynda dünýäden ötmegi barada habaryň ýüze çykmagynyň ýa-ni jurnalistler öňkü prezidentiň Tbilisidäki jaýynyň öňünde jemlendiler. Shevardnadze 1980-nji ýyllarda Mikhail Gorbaçowyň goly astynda Daşary işler ministri wezipesinde işläpdi. Ondan soň 10 ýyldan gowrak döwrüň dowamında Garaşsyl Gürjistanyň prezidenti bolupdy. Onuň syýasy karýerasy 2003-nji ýylda tamamlandy. Shevardnadze Bägül rewolýusiýasy diýilýäniň netije häkimet başyndan çetleştirildi. Moskvada aktivistler şäher suwdunda opozisiýon liderler Sergey Udaltsowyň we Leonid Razvazhayewiň işi boýunça dinlençigin geçirilýän wagtynda suwdyň daşynda demonstrasiýa geçirdiler. Opozisiýon wekiller 2010-njy ýylyň may aýynda Bolotnaya meýdançasynda köpçülikliň protestleri gurnamagy we protestçilerin hem polisiýanyň arasynda dörän çaknyşyklardaky roli bilen baglylykda suwd edilýärler. Prokurorlar opozisiýerleriň hertiniň 8 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilmegini talap edýärler. Taraptarlar Udaltsowa we Razvazhayewa garşy gozgalan işiň siýasat bilen baglydygyny aýdýarlar. Kırgızstanda maýyp çağalar Bişkekde konsert geçirip hayır sahabat üçin pul toplaýarlar. Ýaş artistler Kırgızstanda konsert berip geçirýän seýahatlarynda başga maýyp çağalar üçin pul toplaýarlar. Biletlerden gelýän girdejiler bilen bilelikde resmilerden we işöwürlerden hem pul toplanýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış oldunuz.